Salam, mehriban doganlar, mehriban dostlar. Kanalyma eleniňiz üçin size minnetdar. Bugün men gadymy naharlarymyň biri bolan çörekli çorba pişirdim. Bu nahary ine mamalarymyz galan çörekleri zaýlamalyk üçin oýlap tapanmaly. Kiçik wagtymyz, ejelerimiz, ejeklerimiz bu nahary köplenç bize pişirip berýärdiler. Menim häzirem öz çağalaryma bu nahary ýygy-ýygydan pişirip berýärin. Sebäbi bu gaty gowy nahar. Ilki bilen galan çörekleri ownyk dograýaryn. Eger başga bir gün etjek bolsam, onu galan çörekleri doňdurujuda saklaýaryn. Dograndan soňra bolsa, eger çörek ýumşagyrak bolsa, howur peçde birazajyk gata diýäryn. Soňra bolsa bir gaba salyp, soğan, sarymsak, gök otlary, garaguç bilen garyp taýýarlap goýaryn. Soňra bolsa çorbasyna tarýaryn. Gadana birazajyk güne bakar ýağ goýdum, hemde meske ýağ atdym. Isleýän ýağyňyzdan peýdalanyp bilersiňiz. Ondan soňra bolsa soğan attım. Soğany ilki atanda sema soğanyň ýakymly tagamy nahara çykýar, hemde nahar pişýänçe soğan ýumşap ýitip gidýär. Soňra bolsa etini attım. Etini çaltyrak pişirýäli awnarak dogradym. Sebäbi bu nahar çalt taýýar bolýan nahar. Et biral gowrulandan soňra pomidor goýulmasyny attym. Isleseňiz pomidoryň özüni gök burçam atyp bilersiňiz. Ne pomidor goýulmasynyň çiğ ýyzy gitýänçe birazajyk gowurmuşladym. Ondan soňra bolsa 1 litr 200-300 grama goly suw goýdum. Gaýnandan soňra käşir attym. Endi nahar bir tagamna gelýänçe ýarym sagat ýaly gaýnatdym. Ondan soňra bolsa kartoşka attym. Kartoşka gaýnandan soňra dudunyny düzedi berseňiz bolýar. Kartoşka çalarak pişenni kädi hemde 2 tane irik attım. Kädi öz isleňige göre irik bolsa nahara ýakymly bir turşuja tagam berýär. 5 minut gaýnandan soňra nahar taýýar. Ilki bir gaba çörekli hurşumyzdan salýar. Üstüne bolsa çorbadan goýýar. Mehribanlar, işleýäňiz açyk bolsun. Inniki videolamda görüşýänçe hoş sag bolun. Goý büýük bir bar siziň her biriňizi öz penasyna aman saklasyn. Videolarym baradaky pikirleriňiz meniň üçin gyzykly. Şoň üçin teswirlerde pikirleriňizi ýazmagy unutmaň.